Bu yerde demalyalygyny hyal edin. Öýkenleriňizde dolan howanyň näme derejede hapalygyny bilseňiz, belki demalmak islemersiňiz. Ýa-da içýän suwuňyz şeýle arassa bolmaz. Gapgara aksady we öýüňiziň öňünde hiç açan aýrylmaýan musur bolsady. Men amanhummy. Bugün dünýäniň iň kyn, iň hapa we hayran aldyrjy adam hekaýeleri bilen dolup duran ýerine gezýäs. Bu ýerde metr kvadrata düşýän adam sany bilen rekord goýan. Akýan derýalaryň himiki musurlar sebäpli gara reňki uğurlan we adamlaryň ýaşamak üçin musur toplaýan ýeri Bangladeşiň paýtagty Dhaka. Bu ýerniň adamlary nädip beýle şertlerde ýaşaýar? İnsan beden beýle bir hapa ýaşamaga nädip öwrenişdi? Bu videomda men size şonu görmek isleýän. Bangladeş, Günorta Aziýada ýerleşen Hindistanyň we Myanmaryň goňşusy. Beýleki tarapynda bolsa Bengal aýlagy bar. Tutýan meýdany 144.570.000 kilometr kvadrat. Bu meýdany öz ýurdumyz Türkmenistanyň tutýan meýdany bilen deňeşdirenimizde bizden 3 esse kiçi bir ýere 170 milyondan gowrak adamyň ýaşaýarlygy diýmekdir. Bangladeşiň paýtagty Dhaka samolyot bilen gonanymyzda ol ýeriň hapalygyndan öň, ol ýeriň ýygy bizi garşy. Bu ýerde çüýren musurlar, plastik ýanyklar we fabrikanyň garşan ýyslary. Şäheriň esasy gymmatly wady Buriganga derýasy. Günümizde biologik taýdan öl kabul edilýär. Ýagny içinde balyk ýaşamak asla mümkin däldir. Adamlar bu gapgara suwy ulanyp suwy düşýärler. Gap çanaklaryny ýuýarlar. Hatda bu suwy arassalan ýaly edip içýänler hem bar. Bu ýerde bir dem alanmazda 22 sany çilim çekilýän derejedäki hapany öýkenmide çekýäsimek. Şeýle de bu ýer näme üçin arassalan oklar? Bangladeş dünýäniň tekstil fabrigidir. Şu wagt üstümizde giýýän ýa-da şkafda duran eşiklerimiz bu ýerde dikilen bolup biler. Fast fashion diýilýän zat çykdaýjyny düşürmek üçin fabrikalary bu ýere gurýarlar. Fabrikalar zäherli zygyndylar arassalaman deňiz atýarlar. Sebäbi arassalamak üçin guruljak sistema gymmatdyr. Halk bolsa bu fabrikalarda işlemek mejburunlar. Başka saýlawlary ýok. Ýagny bu hapalyk aslında olaryň ýaltalygyndan däl, global ekonomiýanyň olary bir dörediji musur hökmünde ulanmagyndandyr. Adam bedeni we akly ýaşamak üçin täsin, hayran aldyrjy ýagdaýda uýgunlaşmak ukybyna eýe bolýar. Bu hapalygyň içinde bu adamlar nädip ölmän ýaşap bilýärler diýen soru aklymyza gelýär. Bu ýerde ýaşaýan adamlaryň immunitetleri biziňki garanymyzda gaty tapawutly. Bu kişileriň bedenleri daşardan gelýän hapa garşy mydamy sowuşmak mejburyny, ýani sowuşýan ýagdaýda gezýärler. We munyň netijesinde bolsa ortaça ýaş araçagy gün geçdikçe peselýändir. Bu ýerniň halky üçin bu musurlar zyňyndydan ibarat däl. Şäherde Tokay diýilýän musur toplaýanlar bar. Bu adamlar bizim musur diýen hapalarymyzy toplap gaýtadan işlen merkezlere satyp güzeran görýärler. Bir plastik baklaşyk olar üçin aşan nahar diýmek. Bu sebäpden hapalyga bolan garaşlar ýigrenç duýgusundan köp ýaşamak üçin bir çeşme hökmünde görýärler. Şäheriň ýysyny öwrenişdiler. İnsan beyni üýtgedip bilmeýän hakyky zat üçin bu ýagdaýy adaty ýagdaý hökmüne kabul edip özüni goramaga başlaýar. Bütün bu hapalygyň aslında bir-birinden tapawutly ýaşaýyşlar bar. Iň kirli köçelerde hem ýerden arassaja köýnejigini giýip okuwa gitmäsinden şeýän çagalary görmek mümkin. Enatalary çagalary bu hapalykdan halas bolsunlar diýip baryn ýoguny okuw üçin harjaýarlar. Dhaka halky şeýle bir güýçli we mehmansoýardyrlar. Bir gepleşikde ýerli ýaşaýja şeýle soraw berilýär. Bu ýerden gitmek isleýäňizmi? Alınan jogap bolsa bu ýer meniň öýüm. Howasy hapa bolup biler, emma adamlaryň ýüregi arassa. Biz elimizdäkiler bilen bagtly bolmagy öwrendik. Bu ýagdaýlar aslında insan ruhunyň näme derejede güýçliligini görkezýär. Iň kyn şertler aslında hem ýylgyrmaga sebäp.
başkalar bilen paylaşıp bilaýjaklar bir döwül çörek tap bilýärler. Bu yerinin halky yüzen toprak üstüne ekinler ekip hasyl alyp bilýärler. Bu yeri Himalay dağlarından akıp gaýtýan derýalary öz içine alýarlyklar sebäpli bu ýurt yüzýän ýurt hem diýilip bilinýär. Bu ýurtda her gün dünýäli täze adajyklar dörer we käýberleri ýitip gider. Ýagny Bangladeş kartasy her ýyl ütgeýändir. Bangladeşde häzirki zaman taryhyň iň uly tuwala ýelleri bolup 1970-nji ýylda bolan ýel tupanynda 500 000 ýakyn kişi öleligi bilinýär. 1988-nji ýylda bolan sille bolsa ýurdun 60 göterme suw astyna galdy. Millionlap adam öýsiz galdy. Bular real ýagdaýlaryň ýene biri 1998-nji ýylda bolupdy. Bu silde ýurdun 75 göterme suw astyna galypdy. Bu da Bangladeş halkynyň diňe howa hapalygy bilen däl, tabiatyň döre diýen betwatçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýarlygyny aňladýar. Bangladeşde ýene haýran aldyrýan zatlaryň biri bu ýerde dünýäniň iň uly tokoýlarynyň biri ýerleşýär. Bu ýerde dünýäniň meşhur Bengal gaplanlary ýaşaýandyr. Bu gaplanlar suwly ýerlerde ýaşaýanlyklar sebäpli ýüzmek bilýändirler. Dünýäniň iň kirli, iň hapat diýilýän bu ýeri aslynda häzirki zaman dünýäniň arkasynda gizlenýär. Biz arzan, arasy eşikler geýiriňdik. Dünýäniň beýleki tarapynda bolsa şeýle durmuşlara sebäp bolmaýar.